Täjikistanyny öten akşam bolan ýanyň Kulop şäherindäki yerli bazarda 46 dükany we kiosk weýran etdi. 76 dükana bolsa ziýan ýetirdi. Sahawat bazarynyň ýangyndan yaraly bolanlar barada maglumat ýok. Yerli resmiler ýanynyň sebäbini näýärler. Pakistan'da peşawarda dini allyklaryň agdalary, şol sanyna hristiýanlar, hindiler we sikler Israýlyň Gazadaky hüjümlerine garşy protest geçirdiler. Demirgazyk Günbatar şäher bolan Peşawardaky protestçiler halkara jemgyýetçiliginiň ara goşulyp Israýlyň Palestinanyň asudy ilatyny edýän hüjümini durulmagyny talap etdiler. Owganistanda bir janynyň geçen bombaçy motosikletli Kavullak halkara aeroportun goroýuny gorugçylyk edýän 4 Nepallyny öldürdi. Bu hüjümüň jogapkarçylygyn Taliban öz sunarly. Bu Talibanyň şu hepde paýtagtdaky Grajdan aeroportunyň howpsuzlyk tesgalaryny eden ikinji hüjümüdür. Serbiýada Belgradda protestçiler Sava derýasynda gurulmakçy bolýan 3 milliard dollarlyk su desgasynyň proýektini gahar gadaplaryny bildirdiler. Demonstrasiýaçylar Birleşen Arab Emirlikleriniň maliýeleşdirmegindäki su üstündäki Belgrad proýektiniň jemgyýetçilik bilen maslahatlaşylman kabul edilendigini aýdýarlar. Protestçiler Belgrady gark etme diýen söz başly listowkalar paýladylar.